بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونورك حبيبك سيدنا سندنا شفيعنا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. Yaradan beyik Allah tebarek ve Teala taatu ibadetlerinizi, hayır dualarınızı, ihsanatlarınızı lütfu keremi bilen kabul edip de iman yürep, abre yürep, mehabbet yürep, halal çörep yürep, beyik Allah Teala dünyanız ahiretiniz abad etsin. Bir vaqt Hudaýyň dostlarynyň biri ýurtdaşlarynyň ýanyna, şägirtleriniň ýanyna aýdypdyr. Mene odal diýipdir, 10 ýyl demirçi bolup geldim diýipdir. Ahangar demirçi boldum diýipdir. 10 ýyl soňram hoşguşudum diýipdir. Egim maşyup ýuýan boldum diýipdir. 10 yıl sonramda nigahvanım saksıdım deyipdir. Ama otururlar aydipdir. Biz seni heniz sakçı olanını, demirçi olanını, hoşkuşu, evmaşu, yançı olanını görmektik de deyipdirler. Gönünden sınır deyipdir. 10 yıl demirçidim deyipdir. 10 yıl evmaşu, yançıdım deyipdir. Ve 10 yılda sakçıdım, siz görenden misiniz onu deyipdir. Demirçi diýänim yürek katılygymı demir hüddük bilen Allah'dan korkma demiri bilen ýenjip oda salyp yüregim yumşatyp geldim 10 ýyllap deyipdir. Yüregimiň üstüne zahmet çekdim deyipdir. Yüreği rahimsizlikten çıkardım, Allah'dan korkmaga tayyarlık verdim deyipdir. Demirçi diýdigim Badardaki demirçi däl deyipdir, yüreğimin içindäki demirçilik deyipdir. Yürek katılygymı 10 ýyl üstüne oturup, hey Hudaýdan gork, kıyamatda Allah'ın gaharından gork deyip yüreğim ýençip geldim. Yüreğim yumşandan soň 10 ýyl zahmet çekip ýuwup geldim yüreğim diýipdir. Hey maňa günah etmek yüreğime düşýär. Haram zat, günah zatlar yüreğime düşýär. Men Hudaý söýmez. Yürek Hudaýyň nazar salýan ýeri. Yürek Allah'ın öýü. Yürek Hudaýyň nur dökülýän ýeri. Maňa günah zat jaýlap bolmaz diýip zol ýuwup geldim. Bizim bilýän yerlerimizde 2 ýerik Allah'ın öýü diýilýär ey cemaatlar. Bir Kaaba Beytullah diýilýändir, biri de musulmanyň galbyny Beytullah diýilýändir. Mäkan bilagam. Birine Kaaba Beytullah diýilýändir, birine çep göwsünden 2 barmak etekde
yılp tamam göwren damarlar şoňa wesil bolup duran bir ýürek bar. Oşo ýüregiň üstünde de bir nur goýupdyr. Şo ýürege araplar kalp diýerler. Şo ýüregiň üstündäki nura da araplar kalp diýer. İşte hadi iki tane yürek var. Biri cerrahi edip açılyan yürek, bir de şoň üstünde şoň jaýynda bir nur var, onda da kalp. Ol bitir bir giň meydan. Allah'ın nazar salyan yer. Ohum yankı Hudaýyň dost aýdypdyr, 10 ýyl demirçi bolup geldim diýdi. 10 ýyl ýuýançy bolup geldim. O şeytan oklaýa, yaman ýoldaş oklaýa da ýüregi hafazatları. Hey, jaýlaşama kir, bitada durmalladyrsın diýip salavat şerif bilen, istagfirullah bilen, dehret kılmakla bilen, mübarek jeliselerde oturmakla bilen ýuwup geldim diýipdir. Arasda bolandan soň 10 ýyl yürek gafsynyň öwünde oturdum diýipdir. Yüregimin gafsynyň öwünde oturdum. İnnim muňa hafa girmesin, inni şeytan jaýlaşmasyn diýip mudan taýýarlyk görüp oturdum. Taýýarlyk görüp oturdum. Hesabyny çekip oturdum diýipdir. Inni ýüregim şeytany täwil bermer diýip sakçy bolup oturdum. Şu mübarek jeleselerde beýik sahabalaryň gürrüňiň içinde beýik Allah'ın dostlarynyň gürrüňlerini siz owadan jemaate eşitdirilýär. Şolun bir tofara kalpları yumşatyan görürüngler cemaatler. Kalpları demirden bolan hüddük bilen yentişen yanak, kalpları katılıktan çıkaryan görürünglerdir. Bu bir tofar aydıryan görürüngler de kalpları yuyan görürünglerdir. Bu bir tofar aydıryan görürüngler şu sözleri, şu derman mübarek sözleri dinleyen adamlar kalbinin öwüne kesir kılıç alıp şeytana yol vermer dip sakçılığı öwrüdilýän görürünglerdir. O her şu görürüňlerin içinde Allah köplediğinden insaniyet terbiyetini saklayan ve musulmançılıkta saklayan mana görürünglerdir. Bir geceki Abdurrahman ibn Awf'un ahirki gecesi. Buna girmek yani yürüp dedik cemaatler. Allah Teala çep göğüsten iki varmakta tekte yürek koyuptur. Şu yüreğin üstünde bir nur var, insanın kursağında var. Bir nur Allah Teala arşın üstünden bir nur meydanının, arşın üstünden bir nur meydanının, bir zikr meydanının, bir ışık meydanının, tamam Allah'ın nuru gark bolup duran bir menbe, bir merkezden şu bizim kalbimizin üstünde bir nur var, şoňa da kalp diýilýär. Ol kalp bitir giň meydan. Ol bitir kalbin meydany sadece istem awwala men özümden agyr görürüm. Soňra da cemaatdan agyr görürüm. Yani öz düşünşümden, öz billigimden sadece dip uly millet düşüner ýalydy baýdy. Gaçy bir giň meydan. Ondan üçin Allah'ın öýü diýilýär ýüregi. Muňa näme oklasaň jaýlaşýar. Haram oklasaň, sogat oklasaň. Muňa kulli dünýäni jaýlap bolýar. Muňa kulli ahireti de jaýlap bolýar. Muňa jennetde jaýlap bolýar. Bir tofar ulamalar kalbin adyna arşdy diýipdirler. Sadara gaýdyn. Şu ýürek cemaatler haçan Hudaýy agdalsa, yok, haçan Hudaýy ýadyna düşürse, Hudaý ýadyna düşýär. Allah. Ýüregiňi yaradan beýik Allah. Şu ýüregine düşýär. Ene muňa zikr diýilýär. Şu ýüregine Allah düştü de, ýadyna düştü de Hudaý. Şonu uluk saklap gelýär. Ene şuna diýerler kalbin diýirligi.
Hudaýy aglamasa, yani Hudaý ýadyna düşmese kalp ölüye. Yani nurlu kalp ba o ölüye. Nurlu kalbi ölüye hiç olmuyor. Ölünni näme, dirilini näme, şunu aýdyn oham gördüň tökedi. Şu kalp cemaat diri olsa, şu yürek kalp padşa. Il ayak şoň serwarlary, şoň nökerleri, şoň hyzmatkarlary. Yürek Hudaý ýada salyp diri bolsa, el ayaga da gowzat büýrüye. Dili de gowzat büýrüye. Tamam azalaňa gowzat büýrüye. Geçen hepde de bugürdüň bir forumrak geçedir. Emma şu padşa, şu merkezi, şu yüreği şeytan eýe bolsa, bir yürek ölse, el, ayak, göz, kulak, dil tamam karanqylyk bilen gitýärdi. Bir direklik bilen gitýär. Ve Hazreti Abdurrahman ibn Awf cennet bilen buýşlanan beýik sahaba, yüreğini hafa düşmeden pek saklan avadan sahaba. Bir avadan sahaba diýdigi Nebi Ekrem'in ýary şagirdi diýdigi. Avadan sahabaň, avadan gürrüňni, avadan nurly jemaatyň içinde, avadan suratyny dinläp, öz kalplarynda avadanlaýdy. Dinlän Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam Abdurrahman ibn Awf'a näme diýär? قرأ رجل عند النبي صلى الله عليه وسلم لين الصوت فما بقي أحد من القوم إلا فاضت عينه غير عبد الرحمن بن عوف. Cennet bilen buýşlanan beýik pispel beter maliken Hazreti Abdurrahman ibn Awf radıyallahu anh. Beter pispel adammış. Uzun boylu avadan adammış. Pispel adammış. Hyzmatkarlar kenmiş işini etýän adamlar. Şu kärgerler iş etýärlerin içine girenni ne evin maşynyna saýlanýanmış, ne kepleyişine saýlanýanmış, ne saçagyň maşynyna oturuşyna saýlanýanmış. Bir beýik gawa adammış. Bir gün Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın mübarek huzurunda kan sahabalar oturanmış. Avadan sesli, yokumlu sesli, yumşak sesli sahabaların meyli Kur'an-ı Kerim okaptır. Tamam sahabaların gözlerinden yaş akıptır. Fakat Hazreti Abdurrahman ibn Awf'un gözünden yaş akmandır. Besbelli Abdurrahman ibn Awf'un gözünden yaş akana. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن لم يكن عبد الرحمن فاضت عيناه فقد فاض قلبه. Ey sahabalarım diptir. Abdurrahman ibn Awf'un gözünden yaş akmadı diýmän, kalbinden yaş akıpdy diptir. Abdurrahman ibn Awf'un gözünden yaş akanak diýmän, yüreğinden yaş akıpdy diptir. Abdurrahman ibn Awf'un gözünden yaş akanak diýmän diptir. Yüreğinden boyur döküpdi diptir. İnsanyň yüreğinden yaş akýanlygy amalyny belli bolýandyr. Gözüň ýaşy derman zatdyr. Kıyamatda cehennem odunu söndürýän zatdyrdyr. Bir qatrasy Allah üçin dökülse, bir qatra, bir damjasy deryalarça güýji we cehennem odunu söndürmegi. Göz ýaşy beýik zatdyr. Emma çyn göz ýaş adamyň amalyny belli bolmalydyr. İnsanyň etýän işini belli bolmaly. Abdurrahman ibn Awf'un yüreğinden ýaş akýanlygini amalynyň dinleň. عن سعيد بن المسيب كان بين رجل وعبد الرحمن بن عوف تباعد
فمرض الرجل فجاء عبد الرحمن يعوده. Birun Hazreti Abdurrahman ibn Avf bilen sahabaların birinin arasında bir narahatçılık düşüptür. Ayırsana, savuşsana, anırağa otursana deyip her gaysi turk gitiptirler. İnsanın adam fakirde bu düşüyor da bu da. Ohum o taraf maridilaptır, sırqavlaptır, düşüpte yatıptır. Abdurrahman ibn Avf onu soramana varıptır. Aham qafiyini qaqıptır. Ol marid düşüpte yatan aydiptir. Qafiyini anırsındaki gelen kim diptir? Qafa gelen kim diptir? Onu barib görttirler. Abdurrahman ibn Avf geliptir diptirler. Yani ol adam ki sen menen narahatisi var. Sen adam ol adam ki sen menen ağzı ağzışıptı. Sen menen narahatçılık düşen adam. Gendat diptir. O menen men doğru aram yok bu ülüm diptir. Gelsin diptir. Aham dost yancık bolup Esselamu aleykum dip geliptir. Aham oturuptırlar. Aham düşüpdeki yatan aydıptır. Qava adamda ola doğruyna aytiyarda. Vaqt doğruyna aytmak gerek. Aydılandan soň dinlemek gerek. Dinlenenden soň bilmänşik bolmasızlyk gerek gelsen. Bilenşikde bolmak gerek diýsen. Eştip, dinläp, bilip, ýene bilmänşik bolup gitmek bir biderek zada. Ol düşüpde yatan aytypdyr. Wallah ya ahi ente hayrun minni. Yüreğimden aydiyan Allah bilen ant bolsun sen qawa adam dipdir. Düşükdäki yatan mariz soramana gelen Abdurrahman ibn Avf aytypdyr. Sen menden qawa adam dipdir. Abdurrahman ibn Avf aytypdyr. Oy beýdime de onum dipdir. Beýtmesene dipdir. Näme beýdiýäň dipdir. O düşükdäki yatan dogrusyny aytypdyr. Bala والله أنت خير مني لأنك لو كنت المريض ما عدتك دليل ما تنقودun diptir. Sen nağ düşükte yatıp merizlen mursun sen soramanı men barmacağım sunumdur diptir. Sen gelin diptir. Sen qawa adam sen diptir. Adam cemaat sın qawa adam sın gününen adam sın gününcel adam. Hudaýyň rahmatynyň eteğindäki adam şu bir qowluklar, bir sogaplar, bir Hudaýyň rady boljak zatlary bolsa, şoňa sümüşýe, şoňa girişýe, şoňa pursat tapýar. Şonu illin bermeýär. Gününen adamyň alamaty. Ol ýa aýtdyk, kalby nurly, kalbini yüreğini arasalayan adamın alamaty şu. Bunu gözlep, taşından gözlep birinin yüreğine nazar verip buluna her kim öz kalbinden haber almalı. Yüreğinden haber almalı. Son kıyamet gününe Allah Teala şu dünyada يَوْمَ لَا يَنْفَعُ مَالٌ وَلَا بَنُونَ إِلَّا مَنْ أَتَى اللَّهَ بِقَلْبٍ سَلِيمٍ. Allah diye, ey bendelerim, kıyamet gün kimin yüreği salim olup gelse, şonu uğrayanlar. Vakt bir de adamın içinde oluyor. Bir de görünen ağ. Ondan çüreyim, yevme tüble serair. Kıyamet gününe adamın içindeki niyeti taşına çıkacak da. Mun niyeti yer demiştik. Mun peri yer demiştik. Mun aşkı yer demiştik. Mun yüreği yer demek verilmiş. Mun yüreği Hudaya kaşının ağ çıkanına öyün tamının yukarı gidiptirme. Hudaya kaşın aşkı gidenini deslakı göğünden çıkıptır. Özü bilin Hudayının arasını kıvırırın mı? Cemaatler zahiri amel-i salihın görürünü del haşi.
özün ve Hudaýyň arasyndaky ışkyn görüňe. Şu Hudaýyň ışkyny girip asmanlardan ýüregini geçirip bilipdirmi? Arşaga şeýin baryp bilipdirmi? Allah'ın rahmetinin eteğine oturup bilipdirmi? Birinin pikir edip Allah'ın nurunun eteğine oturupdirmi? Şu ýagdaý kıyamatda hemme kişi görünýärdi. Şu ýagdaý kıyamatda hemme kişi görünýärdi. Onun için gowa adam mıdam şu gowlugyň ýygyny da. Men bir sowab iş gelse men şunu etmelidirim. Bir direkte wagt, bir direkte o menen agzymyzy açyp ýürmeýli. Ýüregimde agyrtyp ýürmeýli diýsen. Hazreti Sa'di aleyhi rahme bir gowla diýdi. Gowa aýtýan adamlar da olar. Bir wagt bir padşa kan adam esir edilipdir, tutulupdir da. Aham padşa şolun içinde birini öldürmeli hökmetdir. Şolun içinde birini öldürmeli hökmetdir. Aham adam da kan bolmaly, Gülistan-ı Sa'dide we evvelçiklerine. Adam da kan bolmaly, aham hamana padşa o beýli beýikde oti wezirleri bilen ol öldürüljek adam da ol beýli giň meýdanna. Ama öldürüljek adam bir direkt söýýän bolmaly, foş aýtýan bolmaly, aglyna gelen aýtýan bolmaly padşaga. Näme üçin öljek adam da? Ýöne padşah istilmeýän bolmaly. Hem ara bireme daşra, hem de adamlaryň galmagaly bolmaly. Aham padşah aýdypdyr, in asir çemi goýat. Näme diýär şol diýipdir. Şu öldürüljek adam näme diýär şol diýipdir. Söýüpdi ha, foş aýdypdy. Aglyna gelen aýdypdy. Aham padşahın yanında kan vezirleri varmıştı. Şolun içinde bir qow vezir varmıştı. Ola aýdypdyr. Vel kâzimîn el gayza vel afîn anin nas. Sultanım diýipdir. Ola diýipdir, qaharyny ýutýan adamlary, güzeşt etýän adamlary Hudaý söýýär diýip şonu gygyrýar diýipdir. Onu aýdan akta ol söýüpdi da. Onda da bir vezir aýdypdyr, sultanım diýipdir. Ola diýipdir, gygyrıp aýdypdy diýipdir. Güzeşt etseň Hudaý seni güzeştidir. Qahar ýutsaň Hudaý sana qahar ýudur. Geçseň gowlar ha diýip şonu gygyrýar diýipdir. Aham başga bir vezir varmışdy. İçi gara bir biderek adammışdy. Ola aýdypdyr, "Nabayat döwlet merdany çonma nazdy melek sohany durup bigoýan. An asir düşnan mi goýat?" Ola aýdypdyr, ol biderek adam, "Näme ýalan aýdýan?" diýipdir. Ola padşah söýüpdi diýipdir. Foş aýdypdy diýipdir. Vel kâzimîn el gayza vel afîn anin nas diýen akýol diýipdir. Hi sultanyň ýanyna ýalan aýtmalymy padşahyň ýanyna diýipdir. Sultan kepläpdir. Duruga an vezir beraye men pesendide az rast goýýeto. Ey vezir diýipdir. Senki çyn bolsa da diýipdir. Şynky ýalan ne bolsa, şyn ýalany maňa gow ýokdy sen çynyndan diýipdir. Duruga u azruye maslahat ve rast tu az batyny pilidip beramet. Sen dogryny aýtýan, içi garalykdan çykarýan diýipdir. Sen içiň midirek diýipdir. Men dogryny aýdaryn, men niýen bolup bozgoklyk saljak bolýan diýipdir. Niýetin harap diýipdir. Bilinne diýipdir. On ağzı burnunun oýnaşyşyndan men bilýän diýipdir. Vel kâzimîn el gayza. Qahar ýutsaň Hudaý qahar ýudur diýip, diýmeýänligi görüňdi belli diýipdir. Ýöne bir vezir ay bir fursat belkim şu geçilsin, bir azat bolsun, olaň şoňuna barsyn, niýen gowlugy ýyderlap biren vezir daby diýipdir. O adam mydam gowlugyň ýyzyndedir. Fursat göbermedi. Ol Hudaýyň nurunyň eteğinde adamda cemaatler. Ol Hudaýyň duasyda. Wallahu weliyyus salihin. Kur'an aýtýar Hudaý Taala. O adamlaryň duasydyr menni. Wallahu weliyyus salihin. Kur'an aýtýar cemaatler gowendeliň duasy menni. Wallahu weliyyus salihin.
Hudaý aýdýa, Allah Zülcelal aýdýa, Rabbul Alamin aýdýa, salih bendelimiň dosy menni, iyisi menni, arkasy menni. Onu dost tutsaň menni dost bolaryn. Onu düşman tutunsaň menni düşman bolaryn. Allah'ın kelamı. Gurrun kenara çekmeyin. Qawadam mıdam qawın izinnedir. Abdurrahman ibn Avf ve avadan sahaban gurrunun içinde kıvırırım. Qawadam mıdam fırsatın izinnedir qawluk tafayınlip. Şu qawluğu da edeyinlip. Açıqrağa edeyin. İnsanına bir güç ve cemaat kendisini duracak değil. Verinlik, akıl etmek, fikir etmek bir gücü var. O adam soğa bir işitecek olup fikredir. Akılından, verinliğinden hayırlanar. Günah edecek olup verinlikten hayırlanmak, Hudaýyň qahary gelecek yerine verinlik etmegi ol qawluk değildir. Qaytay deyin. O adam, Müslüman adam haklını işleder, verimli eder. Men şu yolun istem, şu günahını etberip bilýänmin. Men şu yolun istem, şu yüreğini ağırtmaýanmin. Men şu yolun istem, Allah'ın razyçylygyny taparynmyn. Ine şu adam pikir etdiýä Hudaýyň razyçylygyna da. Emma Hudaýyň söýmeyjek zadyna, yani Allah Teala'nın söýmeyjek yerine oturup pikir etmek o adamın işi değil. O Hudaýyň dostu bolup bilmeýär. Nädire bolsun Hudaýyň ýigrilmeýän zadyna oturup pikir etjek adam nädire Hudaýyň dostu bolmaly. Emma oturup pikir edip men Hudaýyň razyçylygyny tapsam, hani men dilim menen näme sogaplary başarýan. Men avrayım menen näme sogaplar başarýan. Men malym menen näme sogaplar başarýan. Oturup pikir etýän adam elbetde Allah'ın dostu daşy. Hazreti İmam Şafii bir kan qoşgusy var birje qysgaçy. İnne lillahi ibadan fitana. Tarakud dunya ve khaful fitana. Hudaýyň bir zirin, hakly, hewre tiz huş benneleri vardır diýipdir. Şu günah etjekkä bolsalar oturup pikir edip, men şu ýoldan sen men günah etmeýän dip, günah etmejek bolup ýol tapýanlar diýipdir. Emma Hudaýdan daş oturup pikir etýär günah etjek. Oturup pikir etýär. İçini garaňkylatýar. Abdurrahman ibn Avf'ın derman görüldüğünü dinlen. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam dünyanı ekberttir. Yani dünyadan geçti. Ohun birun Abdurrahman ibn Avf ulu kon kan yeri varmıştı. Suvarlayan yer şonu Hazreti Osman'a satıptır. Teberrik vakayı. İnne ibn Avf radiyallahu anh باع أرضا له من عثمان ب40,000 دينار فقسم ذلك في فقراء بني زهرة وفي ذي الحاجة من الناس وفي أمهات المؤمنين. كان يروى مشتق satıptır. هم falanca miktar altını satıptır. Pullarını alıptır. Öz tayfasının mätäşlerini paylattır. Başka tayfalardan mätäşlikler eşitip iyi veripdir. Ve şu vaqtda enelemizden, yani Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam'ın hurmatlı zinanalarından her kim bağ olsa her gaysına honça mali veripdir. Enimiz Hazreti Ümmü Seleme'ye, enimiz Hazreti Ayşa'ga her gaysına honça kesip şu miktar malları ertin deyipdirler. Ene bir mallar da enelimizde varıp kavuşuptur, enelimizin eline varıptır. Enimiz Hazreti Ayşa ediptir. Men arsal bihada, kimi verdi bir kan malı deyiptir getiren adamdan. Kultu Abdurrahman ibn Avf. فقالت
فقالت إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا يحنو عليكن بعدي إلا الصابرون. Abdurrahman ibn Avf'ı verdim mi bir mallar deyiptir. Heyle mi deyiptir, o da Havva deyiptir. Heyle mi deyiptir, enemir Hazreti Aişa'da. O da kulağım menen Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam'dan eşittim deyiptir. Men dünyadan yetişemden son qava adam sizin uyunuza kan mali verer deyip aytdı deyiptir. Qava adam sizin uyunuza kan mali verer deyip aytdı deyiptir. Abdurrahman ibn Avf müştigol deyiptir. Minni bir hayır dua edecek Abdurrahman ibn Avf'a deyiptir. Kim? Enimiz Hazreti Aişa. Ona men dua ediptir. Sakallahu Teala ibn Avf min selsebilil cennet. Huday cennet çeşmesinin ibn Avf'ı kandırsın deyiptir. Sakallahu Teala ibn Avf min selsebilil cennet. Eline mal gelen mi oyuna? Şu enelimize mal gerek o deyiptir. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam'ın denanalarına. Eline mal gelenle Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam'ın denanalarına mal gerek o deyiptir. O adam da yüreği oğul, niyeti oğul. Bunlar kıysacaysam bunlar insanmış. Bunlar şerafet, adam terçilik bulurdur varmış. Bunlar tüys, erkek adammış. Bunlar sen perişte değilsin de olacak. Bunlar tamam hakkını, öz derinliklerini Huday'ın men şil iş etsem Huday razı olur deyip uğrayanmış. Qaytay deyin, men şil işleri etsem Huday razı olur. O Huday'a sataşamda abrey bilen sataşarım diyanmış. Huday Teala Kur'an-ı Kerim'de diye Euzu billahi mineşşeytanirracim. وَأَنَّ سَعْيَهُ سَوْفَ يُرَى ثُمَّ يُجْزَاهُ الْجَزَاءَ الْأَوْفَى وَأَنَّ إِلَى رَبِّكَ الْمُنْتَهَى. Ey bennem diptir Allah Teala. Qovuyini et diptir. Qovuyini kimin uymandır padaşın verer demektir. Ve enne sa'yehu sevfe yura. Sevfe yura dediği Arap diline iştiçkin kök edilecek demektir. O da koyulacak der. Sümme yüczahul cezâ'el evfâ. Ey bitev padaşın cezan verilecek demektir. Ve enne ila rabbikel munteha. İnne ödün gözde qov olmalı bolsa da, biderek olmalı bolsa da, haklını, pikrimi, gücünü, qova uğrastan da, bidere uğrastan, bir güne evlilik gelmeli olursun bana diye. Ve enne ila rabbikel munteha. İnne ödün gör deyiptir da, ömrünü, fırsatını, vaktini, derinliğini, savadını, okanını, vakt oturan sendeliğini, hudkarlı amdağını, elinden gelecek işini, şunu isteme Huday razı olur deyip uğraşsan da, yok men bıraktı men kellemi gelmeye deyip uğraşsan da, bir ona gelip bana sataşmalı olursun diye Allah Teala. İyi dinlen. Abdurrahman ibn Avf tadanna oğlu kan yakşılık etti. Bir Hazreti Sa'din rahmetullahi aleyhi bir iki beytin yataş ettirdi okayın. Ey bular nagat qovayt diye, bular nagat adamın yüzüne qalınaqla. Xorandeki xeyreş berayette dast, beh as-saimud dehr dünya parast. Bir adamları vardır deyiptir. Öldüre günün ibitşenler deyiptir. Yönü ecidi de gözleyenler deyiptir. Yönü nefil arada da tutmaya deyiptir. Şıl adam ömür sayı ağzını uğurdup, tefsir edip, arada tut ye. Yönü hiç bir adamı yaxşılık getirmelilerden şondan qovdur deyiptir. Qaytay deyin. Xorandeki xeyreş berayet zedast, beh as-saimud dehr dünya parast. Bir adam olayandır, gününü iyi bitişendir, yönü başka kişide gözleyendir deyiptir. Şu qovdur deyiptir.
Ay men Recep'i arada tuttum diye bir ay arada tuttu. Ay men Mereday'da arada tuttum, onu bir ay arada tuttu diye. Yönü bir adamı bir çürük bilmirlerden. Garip, hemsaya, dost, yar. Dost şundan Allah deyip saçakta uzatacak geldiğinden. Ona ne mi diye Hazreti Sa'di? Ve gerçekten lazım ki sayi beri. Zikut baz mi giriyor hem kut mi khori. Munin ne mi deyiptir? Adamı çöreğuda danak deyiptir. Öğlen nahariyecek bolyan, ay arada tutayın yan. Akşam yine öğlen yiyen deyiptir. Olmadı ki deyiptir. Öğlen nahariyecek bolyan deyiptir. Ay naharım çok önemlisin. Aytam deyiptir. Arada tutayın deyip arada tutayan. Akşam yine öğlen yiyen. Bunun ne mi soğağı olmalı deyiptir. Arada tutayan adam bir niyetini, men birimin nefsim dövülsün. Birimi Hudaya yakınrak bolayın. Birimi özümün nefsimini ortalayın. Bir sahab iş ettiğim boluversin diyen adam bir çürüğüdü duran başka kişi deyiptir. Ve gernetçe lazım ki sayi beri. Bizi khutbaz mi giriyor hem khut mi khori. Ay öğlen nahar yiyip durmaz, naharda pişirip vermez, arada tutarsın, akşam yeni özün keyif ediyorsun. Eger, ne hemsaya bir zat uğratmak, ne bir iyilgün, bolmadı mı deyiptir. Abdurrahman ibn Avf'ın ahirki uğurluğunu bilen tamam edelim. Ve fi tarihi İbn Asakir. İbn Asakir diyen bir beyik alim geçiptir. Allah köpresi burun kıysaca inşallah aydarın. 100 cilde koyu kitabı var. 100 cilde koyu kitabı yağıttan aydan adı. 100 cilde koyu, 100 cild. Ulukon kitaplardan yağıttan aydan adı. 50 yıl ilmin izinine gelip 50 yıl etçeli ustaatlık etmen fakat ilim yığınaktır. Şudur şu adamın, şu büyük adamın İbn Asakir diyen adamın, şudur şu ulukon kitapxanamıştı. On bir gün soraktırlar, İbn Asakir şu mahal öz bilişinden yerin yüzüne aylanıptır, her kim bir zat bilyen olsa ilim yığınaktırdı. İbn Asakir qoğuya bidirekliği soramızak deyiptir. Özünden alimraq adam şu toğuluk yerde tanıyan mı deyiptirler, tanıyamak deyiptir. O da onun ulumalın köp diyorunda. Büyük ulumalın. Qoğu diyemak özümü deyiptir. Yönü ilim toplamasını tanıyamak deyiptir. Şu İbn Asakir'in tarih kitabında Abdurrahman ibn Avf'tan süreyim gürrünü var. Ahir ömründen süreyim. Dinleyin. Ennehu guşi ala İbn Avf. فظنوا أنه ثابت نفسه. Abdurrahman ibn Avf ol ovadan büyük insanın 75 yaşındaki bir ödünden gitiptir. Dünyadan geçmeyene bir ay kalanlar. 75 yaşta namart dünyanı biriyor. Dünyadan geçmeyene bir ay kalanlar bir ödünden gidiptir. Ohum yannak, çevreğinnak daşını alıp dururlar, içerisidir, dostlarıdır. Dünyadan geçti, ayrılaha deyiptirler. Her kim turuptur. فخرجت امرأته إلى المسجد تستعين بما أمرت أن تستعين به من الصبر والصلاح. Ay bular nağıt qoğadım. Zinanası turakana namazlığı vardır, namaz okuyuptur. Adam ayrılı deyip içerideki yanına götürürler, aydıptır da. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de İsta'inu bis sabri ve salah diye sabırlı olun, derrev namazda durun diye memur derrev 2 rekat namaz okuyun, daima kuvvet versin deyip zinanasa namazlığa yortuptur. Ohun bir miktar daşırda oturupturlar. Ohun birime özüne geliptir. Abdurrahman ibn Avf ayrılanak da o fakat özünden gitti. Huşu bitti. Qayta huşa geliptir. Allahu Ekber deyiptir huşa gelip. Ohum görselimin canı var, içerideki daşırdakiler Allahu Ekber deyip kıygırtırlar. Ohum Abdurrahman ibn Avf yuvuşaçtan gözünü açıp aydıptır. Ağuşiye aleyye. Men yan özümden gittim mi deyiptir. Hava deyiptirler. Ondan men yan bir yağdayı gördüm deyiptir. İntalaka bi fi gashiyeti raculani. Ahuddu fihime siddeten ve gallatan ve fadala. Fekala انطلق نحاكمك إلى العزيز الأمين. İki ferişte geldi deyiptir. Hevre harcan, yüzü gelir hevre hırsız, görüngü namın dıglıya deyiptir.
Yürü Hudaýyň huzuruna gaşyn, hüküm kesmeli men alyp gitdiler diýipdir. Yürü Hudaýyň huzuruna gaşyn, olar ýüzi göz görmeýärler. Olar her kimge büýür, her kimin üstünde büýürlen ýagdaý bilen gitdiler. Yürü Hudaýyň huzuruna diýip men alyp gitdiler diýipdir. İntalibna hakimuke ilal azizil amin. İzzetli beýik sultanlyň sultany bolan beýik Allah'nyň emriniň etegine gaşyn ýöri diýipdirler. İnemin uğrarlarına öwümden bir adam çykdy diýipdir. Faqala ayna tazaban bihada? Ýerek barýaňyz bu adamy diýdi. Onu hükmetdirme hana barýas. Faqala arji'ah fa innahu min alladhina kutibat lahum as-sa'adatu wal maghfirah. Bu adam göberiň bu gönünen insanlardan, Allah'nyň magfiratyny giren insanlardan diýdi. O hem meni göberdiler diýipdir, huşa geldi. Bu adam gönünen adam. Bu adam dünyada mal bilen ahiretini kazanan adam. Bu adam yüreğini saplan, yok, yüreğini yuvan adam. Yüreğini arasında saklayacak bolup gayrat eden adam. Päli doğru adam, niyeti salim adam. Bu gönünen ve Allah'ın mağfiretine giren insanlardan diýipdir. Bir ay sonra 75 yaşın içinde namart dünyanı öpberýär ve cenazasyny Hazreti Osman ibn Affan, Hazreti Osman radıyallahu anh cenazasyny okuyup, ol benden ahirete gaşyny uğratýar. İnşallah inniki hefte demeýler, Allah köklediğinden 10 neferin içinde Müslüman bolan, cennet bilen buşlanan 17 yaşında jawan wagtynda Müslüman bolan Hazreti Sa'd ibn Abi Waqqas radıyallahu anh'ın gurrüňini Allah berdiğinden hyzmatyňyza ýetiren inşallah. Hudaý sizden razy bolup mahşer meydanına Hazreti Abdurrahman ibn Awf bilen mehabbet bilen gollaşmak içerliğiniz bilen nasip etsin. Bir elhamdülillah kul huvallahu qiýeýin, aziz watanymyza dua edeýin, ulu musulmanlara dua edeýin. Oqar. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی‌های علماء ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.